Ikilenji Allah olara uly beren nygmaty. Äwwelki nygmat näme boldy? Bag-u-bustan bolçulyk. Ikilenji uly nygmat Hudaý aýtýar, on bäşilenji aýa. Beldetun taýýibeh we Rabbun gafur. Eý jemaat, Hudaý aýdýar, beldetun taýýibeh, şulaň şäheri, şulaň obalary heý bir arassa howaly, ýokumly howasy barmyş. Gyşda-da ezýet bererlik sowugy ýokmuş, tomusda-da ezýet bererlik gyzgyny ýokmuş. Bi-ennehu lem yekun bi beledihim şeý'un minez-zübab welel-ba'uz welel-baragis we la şeý'un minel-hewam li'tidalil hawa we inayetillahi azze we jelle bihim. Hattel-garib iza hallaha we fi siyabihi baragis matat. Subhaneke ýa Rabbi! Bulaň obasy heý bir howasy gowumyş. Obalarynda bir ýerde miwe kän bolsa, siňek kän bolýar-da, meges. Obalarynda bir siňek uçmaýanmyş-da. Bit kän bolar, bir bit ýokmuşdyk obalarynda. Büre kän bolar, bir büre ýokmuşdyk-da obalarynda. Beldetun taýýibe, höwri hoş howaly, höwri ýokumly howaly. Bir ufunetden, teaffundan, hapaçylykdan önýän möý-möjekli ýokmuşda. Hatda bir garyba adam, bir mysafir adam, bir ýat del adam bir ýerden gelýän bolsa, Eginbaşynda, bedeninde büre, bit bir zat bar bolsa, şolaň obalaryna baranda ol ölýänmişdi-de, bitleri, büreleri salymjak, arassaja owadan adam bolaýýanmyş-da. Howasy gowumyşdy. Beldetun taýýibe. Eý, subhaneke ýa Rabbi, we Rabbun gafur! Hudaý aýdýar, pygamberler-de şolara aýdypdyrlar. Iştibalyňyz Hudaý geçjek diýipdir. Adam ýalňyşýar-da. Iýiň, içiň, behterin howada gülüşdäň, ýaşaň. We Rabbun Gafur, we Hudaý-da günäňizi doly geçip durjak diýipdir. We Rabbun Gafur, Hudaý Taala-da doly siziň günäňizi geçip durjak diýipdir. Näme, ýagny näme? Ýagny päliň salym bolsa, günäň yzynda gezmeseň, adam ýalňyşar diýipdir, o ýalňyşlary geçer durjak diýipdir Hudaý Taala. We Rabbun Gafur, Hudaý Taala geçip durjak diýipdir. Dili, ýüregi, päli, niýeti, bernamaň salym bolsa, Hudaý men geçip durjak günäleňizi diýipdir. Ýalňyşan günäňi ýa bilgeşilje etseň-de tekrar etmeseň, yzynda gezmeseň, Wah, men nätdirip bähneýt? Wah, men Hudaýdan gorkýan diýse, tüýs musulman naşa. Ra'sul ilm haşýetullahi azza we jelle. Ine iki nygmat geçdi. Howalary da gowumyş. Geleýliň üçülenji nygmata. Üçülenji nygmat 18-lenji aýada bar. Tewasulul Kura. Obalar beter biri-birine ýakynmyş. Bir fagyr adamda, bir hor adamda bu obadan çykyp mysafyrata gitjek bolsa, öýlän bu obada ýatyp, agşam ol obada ýatamanmyş. Ýol boýun obadan dolmuş, ýaňky bol nygmatyň içindäki obalardan. Goş göterip, ýük daňyp, Ýolda iýip-içgimiz näjüre bolarkam, ýatjak-turjak jaýymyz näjüre bolarkam, çaý-suwumyz näjüre bolarkam diýip, gaýgylary ýokmuş. Emniýetmiş. Oba ýakyn bolsa emniýet bolýar-da. Emma ýol uzak bolsa, ýolda düz bolsa, heý wagty bilen adam geçmese, dat-bidat edeňde dadyňa adam ýetişmejek ýeri bolsa, äpet galtamançylyk, ogurlyk-da kän bolýar-da. Bulaň üçülenji berlen uly nygmaty obalar ýakynjakmyşda. Gaýta aýdaýyn, ertir bilen bir garyp adam, fakyr adam-da bolsa, Bismillah jan Hudaý tewekkeltu alallah diýip öýlän ol obada ýatyp, agşam o obada ýatyp, düşläp, istirahat edip, ertir onda şeýdip ýola düşüp gidibermelimişdi. Oňam bir 13 pygamber. Kän gezipdir aralarynda nesihat edip. Emma on altylanjy aýada Hudaý Taala aýdýar, Fe'a'radu. Fe'a'radu. Bu adamlar ýerli-ýerden pygamberleň kefini gulak asmany, baglaň bag miweli baglaň gürrüň bolsa, Näme Huda pygamberler aýdýada Hudaýyň nygmatydyr şular diýýän bolmalyla. Olarda aýdypdyrlar. Näme ata-babalarymyzyň eken zady-da Hudaýyň nygmaty diýip bermek nämä gerek diýipdirler. Ine göterip bilmändirler. Oham bulaň ulukan setleri barmyş suw saklaýan. Üç ýerden deriçeleri barmyş baglaryna suw gidip beren. Suwuň öwüni saklap, üç ýerden ulukan deriçeleri barmyş. Ata-babamyz gazypdyr, suwumyz bar-da näme? Zol Hudaý diýipbäň, nätdiripbäňiz diýip, pygamberlere gürrüň tapmanda durupdyrlar. Fe'aradu amma ja'ahumul anbiya'u selasete aşar. Elhamdülillah diýmändirler. Oham ýuwaş-ýuwaş kafir-de bolupdyr bir toparlary içinde. Wa kalu ma na'rifu lillahi ni'met. Hudaýyň nygmaty diýip näme diýýäň diýipdir. Ata-babamyzdan gelýär-dä diýipdirler bular. Gysgaça kep fe'aradu diýdigi buýrulan işe etmediler, namaz ýanak Allaň azamatyna ýykylmadylar. Okymadylar namazy we günäňde yzynda gezdiler diýdigi gysga manasy şi. Parzlary etmediler, etmeli işleňde yzynda gezdiler diýdigi şi. Näme diýip? Bol nygmatyň içinde gezip bäle. Habary ýok. Adyňa buýsanma çemenli düzler. Çemen senden guryr jeren eglenmez diýýär Magtymguly işan. Adyňa buýsanma çemenli düzler. Çemenli düzler. Ot çykyp duranja owadan-owadan düz bolýar. Biziň gaýradaky Çapar guýmaň aňyrsyndaky düzler ýanak ýazda bir gat owadan bolýar. Näçe ha barda ştada okalandyr bu Magtymguly işanyň derman sözi. Adyňa buýsanma çemenli düzler. Çemen senden guryr jeren eglenmez. Çopan-da ýok, mal-gara-da ýok, tomsuň güni bar, it-guşdan habar-hatyr ýok-da. Ony ýatdan çykarypdyrlar. Nygmat, zereňlik, owadanlyk, pul, mal, okuw, tähsilat, döwregiňdäki adamlar, seň daşyňda adam kän bolmagy, hemmesi amanat-da. Ýigitler, bu dünýä şoňa tymsaldyr, Bark uran asmanda baran eglenmez diýýär. Höwre derman aýtýar-ha Magtymguly şanda. Ýigitler bu dünýä şyňa tymsaldyr, Bark uran asmanda baran eglenmez. Hamana bir gün bolýar-da, ertir bilen guşluk wagt bir garamyk bolýar, asman bark urýar, bir patyr-putur ýagyn ýagýar, bir sagat soňram heý açyklyk gün çykýar, bir ýaňy bir patyr-putur ýagyn ýagjak ýaly ýene ýagman geçip gitdi. Eýni dünýäň mysaly şodur diýipdir.